Türkmen Adalatçysy hasabat ýaýratdy. Halkara hukuk toparlarynyň gozgaýan esasy meselelerini agzamady. Türkmenistanyň Adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekili ýagny adalatçy 2018-nji ýyl üçin hasabat çap etdi. Onu dünýäde adam hukuklaryny gorap çykyş edýän halkara hukuk goraýjy guramalaryň Türkmenistan boýunça gozgaýan esasy meseleleri, şol sanda ýurtda metbuat azatlygynyň ýagdaýy, türmelerde dereksiz ýitenler we raýat jemgyýetiniň meseleleri agzalmady. Hasabatdan ma'lum bolşuna görä adalatçynyň diwanyna 2018-nji ýylyň dowamyny jemi 985 arza şikayet hasaba alınıpdyr. Hasabata görä raýatlaryň arzalaryny esasan ýaşaýyş jaý meseleleri, suwdun kararyna nägililik, migrasiýa meseleleri ýaly şikayetler gozgalýar. Resmi maglumata görä Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň hereketlerine de nägililik bildirip adalatçynyň diwanyna ýüz tutanlar bolupdyr. Ýöne bu mesele boýunça ýüz tutan raýatlaryň ykbalyny, olaryň anyk haýsy meseleleri gozganlygyny beýleki gararsyz çeşmelere tasdiklatmak mümkin näl. Adalatçynyň hasabatyna ýüz tutmalary berilen jogaplar barada da misallar getirilýär. Türkmen Adalatçysynyň ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça çap eden hasabatyna döwlet siýasaty öwgüli sözler bilen mahabatlanýar. Ýöne onu söz beýan azatlygynyň, metbuat azatlygynyň, din wujdan azatlygynyň, adamyň ýaşamak hukugynyň hemde erkinliginiň onuň gynamaları we kemsidici ceza şäherlerine sezewar edilmezlik hukugynyň Türkmenistanyň ýagdaýlary barada gürrüň gozgalmaýar.